Boşadymy? Türkmenistan 1991 yılında bağımsızlığını ve 1995 yılında tarafsızlık statüsünü aldığı dönemden itibaren ülke diktatörler tarafından yönetiliyor. 29 senedir ülkemizde sadece bir cumhurbaşkanı değişti. İkincisi şu an yönetimini sürdürmektedir. Diktatörler mevcut kanunlarımızı kendi çıkarları için istediği gibi değiştirmektedir ve buna örnek olarak kendilerini ömürlük cumhurbaşkanı olarak ilan etmesini gösterebiliriz. Doğalgaz rezervleri bakımından dünyada dördüncü sırada gelen Türkmenistan'ın halkı fakir yaşamaktadır. 21. asırda temel gıda ihtiyaçları olan ekmek, un, yağ almak için sabahın köründe devlet dükkanlarının önünde sıraya dizilip sıra için kavga edip bu ürünleri satan satın almaktadırlar. Ama sırasız almak isterseniz dükkanın müdürüne rüşvet vererek istediğinizi yapabilirsiniz. Rüşvet alımı en alt tabakalardan başlayıp en üstteki koltukta oturan Cumhurbaşkanına kadar uzanmaktadır. En basit örnek olarak eğer hastalanır hastalanırsanız ambulans çağırdığınızda ambulans gelir ama size gerekli ilacı yapmaz ya da hastaneye götürmez. Sizden direkt para ister. Ambulans kapısında kaç vatandaşımız vefat vefat etti parası olmadığından dolayı. Çocukluğumuzda çizgi filminde izlediğimiz ya paranı ya canını dediği sahnesini biz gerçek hayatta yaşamaktayız. Özgürlükten bahsetmek gerekiyorsa ülkemiz basın özgürlüğü sıralaması 2020 raporuna göre en sonda Kuzey Kore'den bir basamak sonra gelmektedir. Bütün medya %100 hükümet tarafından kontrol edilmektedir. Son dönemlerde dünyanın gündeminde olan Covid-19 hakkında konuşmak yasaklandı. Sosyal medya üzerinden bile konuşursanız sizi bulup para cezası uygulanmaktadır. Ülkeye giriş çıkışla kontrol altında. Yurt dışına çıkmak istiyorsanız göç idaresi müdürüne 3500-5000 dolar arası rüşvet vermeniz gerek, gerekmektedir. Veya 3000 dolar yegenlere ödemek zorundasınız. Ona direkt e, şeydir. Yeşil ışık. Ülkemizin kuze, kuzeydoğusunda 27 Nisan akşamı şiddetli fırtına yaşanmıştır. Resmi olmayan verilere göre 200 üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Çoğunluk çocuktur. Duvarın altında kaldılar. İnsanların evleri yıkıldı, çatılar uçtu. İnsanlar birkaç hafta elektriksiz, susuz ve doğal gazsız kaldılar. Komşu ülke Özbekistan'ın da güneybatısı bu fırtınadan etkilendi. Ancak Özbekistan'ın Cumhurbaşkanı ertesi günü o bölgeyi ziyaret etti ve devletin bütçesinden evleri zarara uğramış insanlara yardım etti. Ama bizim Cumhurbaşkanı yardım etmeyi boş verin. O bölgeyi ziyaret bile etmedi. Diğer vilayetlerden gönüllü yardımların yapılmasını da engelledi. Ve günümüzün en önemli sağlık sorunlarından biri Covid-19. Türkmen hükümeti hala ülkede virüsün olduğunu inkar etmektedir. Alınan bilgilere göre ülkede birkaç hastane pandemi hastanesi olarak kullanılmaktadır ve her gün onlarca insanlar ölüsü çıkarılmaktadır. Covid'den ölen hastalara pnömoni ya da tüberküloz teşhisi konularak bilgiler gizlenmektedir. Bütün dünya iyileşme yönünde ilerlerken bizim ülkemizdeki hastalar ile tekrardan salgının bulaş, bulaşma riskini arttırabileceği bakımından çok endişeliyiz. Türkmen hükümeti virüsün olmadığını söylüyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nde gelmek isteyen uzmanlar biz Türkmenistan Türkmenleri bütün dünyaya ülkemizde bize zulüm uyguladıklarını bildirmek istiyoruz. Lütfen bizim sesimizi duyun. Bizim insanlarımızı göz gö göre göre katlediyorlar. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Lütfen bize yardım edin. Haberden e, bütün dünyaya da seslenmek isterim. E, Türkmenistanda da adamlar yaşaydı canlı canlı. Hayvan emez ya или не какой-то вещь ördeyem. Правильно? Ördeyem canlı. Bizlere neutralitet diýen zat kesinlikle gerekmez. Demeňler karışsın, demeňler narkotik ötsün üstümüzden, demeňler оружие girsin. Только gerekmez bizlere şu neutralitet diýen zat. Men eger özümiň baýlygymy özüm ulanyp bilmejek bolsam, men nimiş edeyim bu baýlygy? Gelsin başga bir ýurt maňa eýe dursun onda. Men işläp özümiň halal hyzmatym bilen özüme bir özüm geçinip bilertek bir karnymy doýuryp bilertek pul tapyp biliney. Bizere gerekmez şu zat. Мы отказываемся от этого. Bizler gerekmez. Garaşsyzlyk we bitaraplyk diýen zat gerekmez. Kim podдерживает, пожалуйста, kommentariýalarda ýazyňlar, bildiriňler. Kommentariýa gelende köpüňize ýazaslar ýok şatyrdyr, ýok ejeňi. E, извините, sen hemen Türkmenistan'dan oturup yaz otan yok kommentariýany. E, sen hem значит Türkünkini affedersin şey yapmaya geldin de ondan beri ki gelip bana kommentariýa yazırsan. Ben sana e, bara материться etmeň babasyny bilemen. Только bu не значит, что sen, e, menin biçi воспитанием не позволяет düşündiňizler. Ýaman kommentariýşikler aýdotman bunu. Не нравится, мимо проходи, все. Soňam ýok sizler muny çykyş edesler, muny ýalňyş edesler. E zor bolsaň çyk. Şunday zor ekeniň sen hem bizer tek çyk ýüzüňi ýap. Zady razницасы ýok. Только çyk. Gara bizer недовольствоlarymyzy açyk-açyk bildirip otmyza, bu ýam ýaman ketdi, her kimiň götämez. Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, siziň hemmäňize ýüzlenýän. Siziň ministerstwaňyz nämäň esasynda guruldy? Milli howpsuzlyk. Milletiň howpsuzlygy. Ýagny biziň howpsuzlygymyz. Gurbangulyň howpsuzlygy däl. Düşündiňizmi? Bir zady gowja pikirleniň. Arassa kostýum, galstuk geýen bolup işe gelip gidýäňiz. Siz nämäň maksadynda halky, milleti özüňiziň duşmanyňyz hasap etdiňiz? Siziň kelläňiz nirde-ow? Hä? Tupoý baranlar. Häzir aýdýansyňyz men şulary, e wah şu telefonyny bilsem, wah tanasam-da, bilsem-dä diýip. Ä bildiň-dä näme men terroristmi? Ýa men banditmi? Men näme etdim? Meni ştop ýa milletiň howpsuzlygyna bir ýalňyş bir hereket etdimmi? Näme etdim? Men size ýüzlenýän. Birazjyk kelläňizi işlediň, öz-özüňize sorag beriň, siz kimi goraýaňyz, milletimi ýa haramgulynymy? Özüňiz o iň ýokardaky wezipedir diýip hasap edýäňiz. Siziň halk aýaga galsa, siz şo taýda bara kölegäňizem görünmeýär, tüssäňizem, tozanyňyzam bolmaýar, düşündiňizäm? Kakoýto bir 1500 sany osraga ýöne al sen milli howpsuzlyk diýip diplom alypsyňyzmy? Onam satyn aldyňyz, siz hiç zat okaňyzogam, wezipäňizem bileňizogam, etmeli işiňizem bileňizok. Milli howpsuzlyk bolup siz ýurduň içinde terroristleri gözlemeli. Düşündiňizämi? Ýa narkobaronlary gözlemeli. Olar ýok welin indi gelip gelip milletemi güýjüňiz ýetýär? Tupoý baranlar. Ana şol.